Bismillahirrahmanirrahim. Sure-i Wakyanyň fazileti näme Sure-i Wakyanyň? Bir adam eger namazy şamdan soň, agşam diýlen agşam, namaz şamdan soň agşam bolar diýlen. Namazy şamdan soň eger bir adam şul Sure-i Wakyany ruzmara okysa, enşalla ol adam bipul galmaýar. Ol adam näme galmaýar? Bipul bolmaýar, hop, ykdysady hiç wakytda zaif bolmaýar. Belki Allah tebarek we teala hemişe ryzkyny bol edýär. Näme diýdim? Sure-i Wakyany bir adam agşam okysa, ýagny şamdan soň tilawet etse. Hazreti Abdullah ibn Mas'ud razyýallahu teala anhu maryz boldular. Soň Hazreti Ibn Abbas razyýallahu teala anhu onuň Hazreti Osman, Hazret Osmanyň döwründe boldy waka. Hazreti Osman munuň yýadatyna geldi. Abdullah ibn Masud maryz bolupdylar. Hazreti Osman yýadatyna geldi, gördi ki maryz ýatyr. Hazreti Osman aýtdy ki, Eý Abdullah ibn Masud diýdi. Aýa men daktar äkireýinmi diýdi, tebip getireýinmi diýdi. Abdullah ibn Mesud aýtdy ki, Eý Osman diýdi, Aýa meni daktar kesel etdimi diýdi. Tebip kesel etdimi ki sen ony getirseň o meni gowlatsa diýdi. Soň Hazreti Osman aýtdylar Abdullah ibn Mesuda, Aýa Beýtulmaldan, Beýtulmaldan, saňa hajatyňy getirip bereýinmi diýdi. Beýtulmaldan. Hazreti Abdullah ibn Mesud aýtdy ki, Meň hiç hajatym ýok diýdi. Getirme diýdi. Osman aýtdy ki, Seň hajatyň bolmasa-da, seň yzyňda galjak awlatlaryň bar, awlatlaryň hajaty bolar diýdi. Sen kabul et diýdi. Hazreti Abdullah ibn Masud aýtdy ki, Men diýdi awlatlaryma şunýan bir zady öwretdim ki, olar hiç wakytda fakr-u-fakada ýaşamaýar. Hiç wakytda olar tendest bolmaýar, ryzky kem bolmaýar, belki ryzky bol bolar, ryzky köp bolar diýdi. Ol näme ol? Pygamberim, aleýhissalatu wessalamdan eşitdim diýör, Bir adam diýör Sure-i Wakyany eger agşam tilawat etse hemişe yhlas bilen, onda Allah tebarek we teala ryzky şoňa köp berýär. Ol ynsan tendest bolmaýar diýip eşitdim, ana indi men şol awlatlaryma tälim berdim, awlatlarym muny hemişe edýär diýdi. Şo lihazdan bular näme etmeýär, bular hiç wagtda tendest bolmaýar diýip, Hazreti Abdullah ibn Mesud şol jogap berdiler. Ana indi bizlere şul hadysy mübarekeden, Näme bildirýär? Bildirýän zat şol ki, eger bir adam Sure-i Wakyany agşam okysa, şamdan soň okysa, hemişe okyp ýörse, akalan güzeranda bir nefer okysa, onda şol güzerana hiç wagtda bibereketçilik, teňdeslik geljek däl ekeni. Illa bäş dakgada okyp bolýarsyň, bäş dakga. Ondan yzap wagtyňy almaýar, bir. Ikilenji garam. Ikilenji, ynsanyň üstünden teňdesligi gidirýär. Ynsanyň ryzky bol bolýar, başga bir zat bar. Ol näme? Ertir namazyň sünnetini okynyňdan soň, parzyň ortasynda ertir namazyň sünnetini okydyňmy, indi parz bilen sünnetiniň ortasynda mana şu kelimäni aýtmaly, Subhanallahi we bihamdihi, Subhanallahil azim, Astagfirullah. Näme diýdim? Subhanallahi we bihamdihi, Subhanallahil azim, Astagfirullah. Kança mertebe? Ýüz mertebe. Ýüz mertebe bir adam ertiriň sünneti bilen parzynyň ortasynda şol kelimäni mudam aýdyp ýörse, bul adam hiç wakytda tender bolmaýar, garyp bolmaýar, hemişe ryzky bol bolar. Allah tebarek we teala süfrene süfresine näme etýär? Bereket berýär. Ana sure-i Wakyanyň bul nämesi boldy? Fazileti boldy. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.